Serbiya we Horwatiya serhedi piyada geçmek üçün soğuk howada ençe mesahatlap garaşan migrantlar üçün iki yurdun arasında gün otlyk atnawyny ýola goýdy. Takminan 1000 ýolagçyly ilkinji otly 3 noýabrda Horwatiýanyň serhedine ýerleşen Slovanski Brod etrawyna geldi. Birleşen Milletler Uramasının Bosunlar Oýunçy Edarasynyň berýän maglumatyna görä, her gün Serbiýanyň ara çäklerinden Horwatiýanyň territoriýasyna 5500 çemesi migrant geçýär. Migrantlar Slovanski Brod etrawyndan Sloveniýa gidýän täze otla mündürilýär. Qazaqstanyň Günmataryndaky Uralsk şäheriniň ýaşaýjylary 31 oktýabrda howa helakçylygyna pida bolanlaryň hatirasyna Orsiýetiň konsulhanasynyň öňünde gülleri, şemleri we oýunjaklary goýdular. Mösürüň Sina ýarmadasynda Metrojet kysymly uçaryň helakçylyga uçramagy netijesinde aglawasy Orsiýetli 224 ýolagçynyň ählisi helak boldy. Uçaryň howa giňişliginde parçalanan dygçak edilýär. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış boldyňyz.